Kakajan, tur qap kakılya. Saat neçe wat? 10 volt gelýärdi. Akmuradyň çagalar dur bar berip açsana. Way gowlup gola görsinmi? Gowmugy, gelin geçin. Ýary ije näme işläp ýörsiňiz diýsene. Al suwur iç. Näme bol gowlukmy? Biziňe günümiz gün näler beýoljan. Agay mene nerden başlajagymyň bilemok. Halis şydamok günümiz uruş. Öýden çykaryp goýberýän wagtyna seret el günden hem çekinen ok gyzol. Näme bollygy ýyzyňa aklyndan adaşyp ýörümkä? Biz bilmedik jinsiýet gödäde. Kakajan özüm gürleşip göräýsin bolmasa. Kakam bize kovaranok. Beýdime gyzdym. Yöne eceme kıyıp dur. Gözün görmesin neydi ecemem ağladı. Hov ağam. Salamu aleyküm. Wa aleykum esselam. Doýdansyz gelmegiň eýgelikdir de herne. Genjem dağam gowmy? Gow Hudaýa şükür. Sizinkiler gowmy? Biziňkiler hem gowy Hudaýa şükür. Nädip bilýän gowdumy? Näme boldy ağam? Sen aýt näme bolandy? Hemme zatdan habarlaýdýan. Biraz denemen etdik. Ütgöşk bolan adam ýok ağam. Öz tasap ata söýlerine gitdi. Gitme diýsem hem diňlemedi. Akmurat! Näme ýalan sözleýär? Ýeňir bir wagty bide geldi çagalar. Sana akşama sen wagt berýän. Çagalaňy ýygna. Düşündiňmi? Düşündim ağam. Ähriçen we salam. Marruh holýada geynis ödiýe. Bolup biler ýöne o wetede meňem bir oglumam maday bilemok sebe ogluma diýenem bolsaňyz. Oglumam marruhda. Marla ulanaram bilýäňde salondan salona ýyp bir ýylmanyp saçlara bermäge höwesepde. Biziňkilere şo işle diýsen, gazanç etdiýsen oňupdy. Ýöne maňa diýenem bolsaňyz, men olar ýa-da adekwat narýan bolup biler. Ondan menem sirden bir giyinmenler öğrenöýün edimde neneme hitrovka dip dur. Eşitden hitrovka dip ýöne nir bolýar, näme bolýar takyp bilemok. Belki medeniýetiň dören ýerdir. Milli eňeşiklerini şo taýda dörenler, ilk şo taýda gelip başlananlar bilesim elde. Ondan son bileýnik tarihten gözledim, var etdim, şo hitrovka barada bir zatlar biljek bolupman. Hiç ile bir maglumat tapmadym. Bilemok, nir bolýar. Marruh diýse maruh şahjahan bir ırfkaly adamlar, söwdegerler, işeňir oglanlar, gyzlar özüň öýlýärde. Maryňam Bayramali etrawyna doglan men. Bayramali diýen bir kurot şäher, gadymy mer, Sultan Sancar. Hemmesi Bayramaliň çägine de şeýdip tanalýar. Bayramaliň mekan owasyna doglan. Mekan diýen meýem haçan Gülcemal Hanyň mesken tutan owasy, şoň ýaşan owasy diýip tanalýar da. Ondan soň men arada soru jogabam alşylly, şo haýsy owadan ýetiler olen. Gülcemal Hanyň ýaşan owasy diýip bildiler da, şonu mekan bolýar diýip tanalýar diýjek bolýarma. Indi hitrovka bolandan ýer bolýar, haýsy döwürler bir pajarlar besipdir. Nähil şahsiýetler döräpdir o taýda. Näme bilen meşgul bolupdyrlar? Ya geçen asyryň 90-njy ýyllaryna ösüpdirmi? Bilemok, meni gyzykly maňa şol. Şoň üçin bilýäniňiz bolsa kommentariýada ýazaň.
Sağ olun. Golumsunuz, otursunuz samanca. Ma kendi hiç kalmadı. Eveyalar özün arada aydıp beraydıp. Özüm sadece durmuşumuz var bizim. Allah canına şükür. Sadece prestoyca biz. Sen diyecek golyanım. Men 7 durmuşum da bolon vakacıklar. Azıcık aydasım geldi da 7-8 yıl bundan önkü bolon vaka ol. Yankı men ayrılışıp geldim. Ol ejem yarawsuz, kakam yarawsuz, oğlan oğlum, aylığın iyirik kesin, öz maşkalasam varam. Men olsam, daydama verdim, gıydımı seyredip berdi. Daydam sağ ol, Tanrı elkasın, ayak üstüne kaldırıp berdi. Köp sağ ol daydam. Olsam, yankı, gariş olsa gittiyedim. Garişe gittiyenler, pagta gittiyenler, söyleyen siz şeyle bu var ya. Özümü işledim. Birinin bir gelineceğim, melleğinin 30 yığmana gittim. Olsam, 30 manat, ya 30 manat, ya 20 manat. İki olup gidiptik da, ya 20 manat, ya 30 manat, elimde şan yal düşüptü. Olsam, yankı, gelinece, men şu işimi açanımdan son derken, özüm açmadım, ecem, kakam, oğlanlarım açıp verdi. Özüm açtım diyebilecek gel. Ondan yankı gelinece geldi yüzünü arasalatmana, çiz getirmene geldi. Men neydi, sen neydi, bir yerde gördüm Leyla deydi menem. Görbilersin gence deydim, yolluydu deydim yöne. Men şuna, men utanmış değil ol, men sizin melleğinizi arasalat kaydım, bir vaat otun yığyadım, sizin işinizin şeyle diyemedim. Yani sizin işinizin hapasını ayıradım. Bilemok, diyemedim. Ne için diyen özümüm şu an bilemok da aytmadım da. Bir yerde görürsünüz yolluydu deydim. Ondan diyecek golanım durmuş şeyle gıdıklı ağıydı. Murgap bulan bilir ağıydı. Pasuldan da yudum. Eklencin ayvı yok. Durmuş şeyle bir gıdıklı çarkı pelek aylanıp dur. Diyecek golanım Kepçiler diyerken sizden mervede adam diyecek gel koğusunuz yönü bilmem şeyle bir zat diymen dine men nel köp adamın yüreğine ağırtacağınıza samsık zat yazma yazsanam yagdayınıza seredin yazıp geçiniz men size akıl veremok yönü bize yazanız yok siz öz iki egininize yazıyorsunuz şon yadınızdan çıkarman hiç açana bir daha dinlers geçirers koyuverers ay doğrula diyers yönü özünüz yatlan bizden öňürtse samsyk gurulamakkaňyz özüňizi ýatlan. Gaýrat. Kaka. Osun bäwejine set. Kaka, meni neýdi alyňyz? Gelýär soralar edip seni doktordan alyp. Ne seni bize uduncu gıçağı gerekli zakar ettik doktorum 9 aydan soň zakaryňyz geldi dedi. Ona barıp seni alıp qaytdyk. Ecem bey diyemedi. Näme diýdiji? Başka şaydan öteydi. Seret kıydım. Aslında sen ecin yer şardan, başka planetden, başka dünyadan geldi. Bilemem için. Sebebi tuyduğumuzda 7 yıl oldu. 7 yıllap düşünüp bilen doktor. Onun ecin yer şardan bilen olayam ya sen. Anne Ecem olya kaka. Bana dert kıydım düşüneceğine döneyim. Ene mehriban dostlar acayip toy bezekleri. Ene bärek çıktılar toyları edilşiler yalan. Oğudun bezeklerde üfleyen markanlar. Şutayda demir fan maşinma. Emmeten bezekleri bärek çıkarmanı var ya. Aşağıdan haberlaşın acayip toy bezekleri. Size karşı.